Yine bağlı haçan görsen bağlı. Alacakmış hocanı. Owa dostum. Ya men söyleyin ya da şan söyle ya. Sorag verdin akıl dostum ya menniyip. Menem birinenim geçmeyen nidim senniyip. Jogabı halamadın, başga da soramadın. Şo taýda bir günemen, sevgimi goramadım, gorardım yönemen. Dostumum könemen, gattylymda göz gollular, öwrülümde köremen. Radnoylan hiçtine, yetmeýä günüňem. Ýöne şular men bilen bolar, getemem göremen. Şular çekdiler, bir wagtlar men çöktüm. Bular çöktüler, eli tuttum men çektim. Şular ýaly dostumda näde baýry biljekdiň. Sen menden däwilim, men senden el çekdim. Yolun açık bolsun, doyurdu getleriňem. Kemçiligimi yüzüme basyp yaramady setmegiňem. Daşarak gitgeniňem, ýygyňa seretmegiňem. Dostum bilen gutlaýan men, razy sen gitmegiňem. Yaprak kaçmakçı, bahana şemalım. Bu derdi ýeňletmäni, peskel ýaşarabam. Belki yapragy susuzluk uğrattı, susuzluğa bolan olken. Ýaşazyk ben anam.